Benim oğlum TikTok'ta sizin akkauntunuz var. Ne şol akkauntu özüňiz göre diýäňmi? Duymaydan ya. Ay ödümem ýöretýän ödümem ýöredem. Näl kommentariýalar gelýär? Ay kommentariýalar men o zatlar gyzyklandyrmýar. Men öz gowurýan adam goýýan. Aslında şol birine sowgat berjegen bolsaň diýär. Gowrat bermeli diýär. Öz halamýan adam. Men öz gowurýan adam, mysal üçin öz gowurýan adam geýýän. Men özüm gat gowurýan özüm. Näme ýapdylar men maradan men hiç men gyzyklandyran nokta. Men diňe özüm täzelik etmeli, misal üçin toýda nähil goşk aýtmaly, nähil söz aýtmaly, nähil geýinmeli. Men gyzyklandyrýan zatlar diňe şo zatlar. Men diňe öz gowurýan zatlam goýýan çokdan. Özüm halam okmaýt. Şudaly goýýan. Öz zatlammy. Men hiç kimin gowzady nemede bilýär TikTokda halam okma geçip goýýarlar. Geçip goýýarlar. Ýekece knopkada harra. Hawa. Bir şunu gör diýen nokta taňa gowzady şolşoň. Sen şoň üçin gowurýan zatlam goýýan soň. Bu arada näme ýapdyrlar, näme ýazmandy ol her kim öz pikiri. Ýöne arada men özüm gyzykdyryp goýan zadym. Bolan wagtda bir oglan öýlenjek bolýar mysal üçin. Öýlenjek bolýar bolýan. Ejetem aýtýar ogluna. Men şu sen öýde diýir otursam diýär, şo sen aljak gyýdyň öýüme gelin bolup gelmez diýär. Oglanım men şonu töýýän, şonu aljak diýär. Eger şo öýe gelse diýär, men saňa emdiren süýdüme nardadyr diýipdir diýär. Indi siz näme jogap berýäňiz diýär. Şol oglan ejeti bilen galtynmy ýa ömür boýu töýýän gyýdymy ýerleşip gitdirmi? Siz nähil şoň kommentariýa ýazyp bilersiňiz diýdim. Oňadam her kim her hili jogap ýatypdyrlar. Indi şo torag adam bir agyrdan jogap berip bolmaýan. Da dogrudan şol. Mesela oglana sen gyýy saýla ýejen saýla diýip bolmaýar da. Muman TikTokda berýär soraglamyň hemmesini pikir edip oglum bilen maslahatlaşyp ondan goýýar. O bir agyrdan jogap berip bolmazaklarsa. Gyýykaç terjime halyňyz bilen tanış etseňiz. Terjime halym gyýykaja gedip aýdamda men 8-nji klasda owadan çykyp gaýtdym. O wamy Ahal welaýatynyň Taragat etrabynyň olary Ýalawaç diýilýär-de orasalar Daýhan birleşigi diýilýär, kommunist kolxozy diýilýär. 8-nji klasda okuwup tordumda mara Peçülşa gitdim. Onum okuw giri bilmedim. Peçülşadan ýykyldım dänim öýe gaýtmanam şo taýda teknikuma girdim. Satyjy bolmak üçin, söwdegar bolmak üçin hawa. Onum 2 ýyl tekada okudum. Ondan owa gelip azazyk işledim. Ondan soň hejene durmuşa çykdym. Durmuşa çykyp baran ýerimde de gaýnatam neme Meçhulşa aldy. Men Meçhulşada okutdy. Meçhulşany gutarabam hejeniň hastahanasynda işledim. Bäbekhanada işledim. Ondan soň Aşgabat'a geldim. Ben aslında yaşlıktan artist bolmak söwetmadi. Ýöne kakam gownan okdy. Bizim tohumymyzda aýdymaydan tant eden ýok diýip. Hudaý bermejeklerini arzu etdiren ok diýip bir gowy söz bar da. Men şo sahna çykyp aýdym artist bolasym gelýärdi. Men plan artisti görüp däle umuman men artist bolasym gelýärdi. Onuň giçkä paxta ýöýän döwrümez o döwürler gyşda Taragatyň özünde ýaşaýar. Onuň paxta ekilýän döwrde paxtaçylyga gaýdylýar. 3 ay paxta ýygylýar. Onda da paxtaçylykda ýaşaýardyk. Umuman şo döwürler biz giçkä Anuş Muratdyr diýip aýdymlar bardy. Jotda mälik diýip ay kän atly bagyş aýdymlarynyň hemmesini men ýatdan bilýärdim. Hemmeler paxta ýygyp görendir menem aýdym aýdyp ýörýärdim. Öz sesim özüm eşitip. Umuman artist bolmaklyk hewesi ben ahir Aşgabat'a geldim. İlki bilenem edil olurdan okuw ýeri bilmedim. Her paý tant topar bar, şu mahalam bar. Gülşir Naljanowa, Halipa Ahmed bilen şoň aýdym ta toparyna bardym. Taýda edem kıyaftyr diýip aýdym aýtja Mehri ana geldi adamma Halvika doýuyor adamma Gülşirnemma Aýulemma Läle Begnadarow adamma kıyaftyr diýip hamma umuman şu Türkmenistanda şu wagt halk artist at gadaran artist bolup işläp ýören dörejlik işgärleriniň köpüsi şo taýda bili işledim. Onuň men dutar çalman arzu etýärdim. Dutar çal bilip öwrenip bilmedim ýöne. Onuň özüm diňe bir aýdym bilýän. Her paý tant toparyna bardym onuň öwren ede bir täze gatnap başlandy sen bir kollektiv içine salmaýarlar-da. Unda şunda oturýardım şeýdi. Aýdym diňläp. Onuň diňe orasalaryň ýok meniň diýen aýdymdy bilýär. Diňe şonu bilýär. Onuň ay 6 aýlap men gatnadym.
Ondan sen näme aýdyp bilýän diýdim. Menem şo ýok meniň diýen aýdym başga aýdym bilemok. Gülşen Aljanaw adam maral geldi diýen aýdym aýt diýdim menem ýok o ses ol aýdym men gowuramok diýdim gönü boly. Neme diýdi. Teň sesiňe gowulşer diýdi. Gepin keltesi Gülşen Aljanawyň ansamblynda işledim. Onu işläp ýörkäm Türkmen Döwlet Gurjak teatry bardy. Jeren Durdiýewaň taýda ýol başlady. Gurjak teatryna bardym men. Ben çağırdı sen ütköşük sesin var diýip. Ondan bardım boly näme aýdyp bilýän sen näme aýdyp bilýän diýdim. Menem diňe men bir aýdym aýdyp bilýän diýdim. Ýok menim diýen diýdim. Bolanda da aýdyp bereyim. Ondan bardım onu Anna Çar Kagabaýew dep çalýar Gurjak teatrda. Ondan sen nirden aýtjaň diýdi maňa. Men bilemok diýdim. Näme gatnap ýör? Men olurdan men nämäm ýok da. Bilimim ýok da men dodan reden miden aýtjan diýip bilemok. Soňra Anna Çaram dep kakdy. Aýt diýdim menem bir kuplet ýok meniň aýdyp berdim. Bir garş howlanym bakdyň bejerdiň, senden başga kowanarym ýok meniň ey. Enemiň ornuna gol süýdün berdiň, golum tutar kowanarym ýok meniň ey. Diýip bir kuplet aýtdym boly. Boldy diýdi. Ben diýdi şu wagt bir oýun oýjak bolup ýördiýdi. Şondadam diýdi bir renanyň bir aýaly maşgalaň näçe ýyllap çagas bolan okşo taýda diýdi. Sen ketinde agy bar ekendi, şol oýuny goýjak diýdi, sen şo ejetini Gurjagyn başgalar oýnadar, sen şoňa ses berersiň diýdi. Şeýdi men Gurjak teatrynda işe başladym. Soň 2 ýyl işe sarjy bolan adamlar Türkmen Döwlet Medeniýet kabul etmeli diýip şoň ýaly bir karar çykdy da, şoň esasynda da men institutda öz isleýän kärim artistlik kärine girdim. Şondan soň Gurjak teatrynda işledim. 23 ýyllap. Indi bir 2 ýyl boldy indim Türkmenistanyň baş akademik drama teatrynda sahny sady bolup işleýär. Mene gaýtgadyk terjime halim. Maşgala ýagdaýyňyz? Maşgala ýagdaýym bir tane oglum bar. Oglum öýlendirdim, 2 tane jagam agtygym bar. Töwrüm ýaşardyk bolsun. Awa. Degişmede sizin halipaňyz kim? Degişmede men halipam Jeren Durdiýewa men halipam. Gönüňizi inşallah halipalyk etdi. Gönü halipam şo biziň sahnada çykaran sebäbi olurdan Gurjak teatra baramda men Gurjak oýnadyp bilemok. Men olurdan bilimim ýok. Onuň Gurjak oýnadyp bilmäsem köplen şolara ses berýärdik da biz Gurjaka. Köp adamlar Gurjakdyr da eliň alyp oýna bermelidir diýerler merdan. Eliň alyp oýna bermeli zat däller şo Gurjak diýilen zat. Aslında şo Gurjak bir oýnatýa, Gurjak oýnatmak üçin sal üçin özüň tanys edip bilmeýän bolsaň Gurjak tanys eden ok keni. Özüň aýdym aýdyp bilmeseň Gurjak aýdym aýdan ok. Haçan sen şo aşagynda özüň aýdym aýdyp tanys etýäň Gurjak janlanýa-da aşagynda oturan adamy gören ok şonu oýnadyp janlandyryp oturan. Diňe Gurjaka teretýän eken adamlar. Köp adamlar Gurjakdyr da beýsem oýnap bolan ok eken Gurjaky. Men 23 ýyl işledim. Şo taýda bir topar men spektakl taknalaşdyrdym. Şo Gurjak teatrda da Jeren Durdiýewa Jüýteniň toý atly oýun goýdy. Şo owa durmuşundan maşgalada bolýarlar. Şonda şol oýuny her kimiň öz häsiýetine görä goýdy. Senariýa ýa-da biri, mysal üçin bir rejissor goýýar. Bizim hemmämiz sahnaya üýşürip her kimiň öz häsiýetine görä şoň aýdy biläjek sözüni. Mysal üçin men birinji yerine ýetiren keşpim şo sahnada Totudaýda diýip. Şo Totudaýdaň içinde ulanýan sözler men şu adamlaryň arasynda adamlar aýtýar. Bir gelek men taragta toýa bardym bolýan şonda bir aýal men ýanyma geldi de. Durmuşda her hil adama gabat gelýän ekeninde. Gelip öz nemesini gurrun etdi maňa. Oýun edip diýdi, umman oýunyň aňyrsyna çyn ýatyrdy diýýär. Hinglendi de näme? Başga öz adamlaryň adyny edip hinglendi ol. Menem oýun edip şol Jüýteniň toýunda şey diýdim de. Geregime sen türemo, yüreğime sen türemo, yüreğimin üzünnänem ayak ýalaňa jüreýär. Diýende şonu asly şoň asnaw diýilýär diýip ödenini başga bir maňa başga çarap gurrun etdi. Onuň şo Jüýteniň toýunda Totudaýda diýilýän aýal dogonyňa 10-12 tane gyýdy bar. O Totudaýdan amma adam ýok, ýekejede ogly bar.
Şondan durmuşda bolýanlar aýdylýar da. Soň aýal dogan öýüne gelmäne gelýär men. Kapyň kim kakma diýen. Onuň golam aç diýär menem. Man towa. Odalama adamymdan ýaňy diýdim ýene gel aýtýan diýip ýan kaýdymy hünlenýär da. Onuň adamy şey diýär. Sen hemmen tarifleýän näme üçin men tariflaň okdyýar. Ay görgülüň ýatan ýer ýaňy boldun. Men şon tariflap bir adyny aýtmaýdaýyn diýip ýan kynaýtýan da. Geregime sen töramok köşün bagryma basyp aýtýan da. Soň aýal da ol öýüne gelmäne gelip kapsyn kakdan. Adyn tutmalym dälikin, adyn torga makatdan direlik gelen dökden giri berim diýen. Bir kıskanda aýal da. Onuň ýekije ogly bar, ýapşak boldy. O her aýtýan sözümiň ýygynyň oň bir sebäbi bar. Mysal üçin ýapşak boldy diýen, osoň aýal da görüm gelýär çagalar bilen bolyn. Näme üçin sen ogluň adyny ýapşak boldy diýär maňa. Menem aýnäçe sany çagam boldy durmady. Bu çagam ýapysyk galdy, soň üçin ýapşak boldy diýende. Muman şol durmuşdan alnanda şondanam totdaýda bolup galdy. Men gönümen halipam. Türkmen halk artisti Seren Durdiýewa. Sahnada şu biziň şu wagt çykyş etýän Türkmen baş akademik drama teatrynda rejissor plan sözi diýdiýär bolyn. Sen şonuň çykyp bilemokda, ol ýörükde goýulan. Biziň gülkül sahnalamada ýörükde goýulan däl ol. Sahnada özüň joşýan improvizasiýa diýilýär. Şu milletiň adamlaryň teň aýtýan sözüň kabul edişine görä joş berýär da. Sahnadan çykan ýadymdan çykýar, näme diýeni bilemok. Improvizasiýa diýilýär da. Şo zatlar gönümen şu halipamyň öwrüne. Ne aman ulmalım Awa. aydalla bildirme rubrikasyna geldik. Awa. Rubrika bilen çarrak tanışyňyza bar. Onu başlaýsa. Başlaýar. Onu kime jaňa diýäs? Oğulcan azaňa gören ýatmadyk bolsa. Oğulcan Bekiýewa. Oğulcan Bekiýewa. Yumşak gyýyp. Yumşak goýup. Oturuyorsunuz. Oturuyorum. Goğum ýagdaýlar. Aktyplan goğumy. Ha? Häli ýolda gelýär, men ýolda bir saklap neme diýär. Sen yıldız diýär, maňa aýtýar menem. Yo, men yıldız diýär, menden başga yıldızlarym bar diýdim. On ýanyndaky kim şol diýär? Ha sen diýär neme yıldız diýär, sen niçikdan na diýär menem, sen men biri bile çalşýan bolaýmy diýende. Kim şo ýanyndaky neme diýär? Yumşak goýur diýär. Arada diýär men şoň nemetine girdim bolýyn diýär, maňa diýär elbet kommentariýa ýazypdyr diýär. Menem ol sen oğulcan oňýal zat etmeýär diýär bolýyn. Yok men ödüm diýär daşar ýurtda diýär näme etýär. Men ýolda sakladylar diýär, daşar ýurtda okýan diýär, işleýär. Menem oğulcan dädir ol. Diýär ol ay kara döwdi diýär, soňa maňa ýürüp başlady. Eba. Menem neme diýdim bagyşlaň bolýyn. Neme bir bile çalşdyňyz öýtýär men diýdim. Ýoksa sen ýanynda kara döw bara. Şo men diýär elbet kommentariýalar ýazypdyr. Diýär. Menem baranda o şol şey diýipdirem, aýdary şol şey diýeli diýän. Düşünşi bilmedim de uljan. Ozan bilem o. Sen ters gürlem, sen diýär ters gürleme maňa, ters gürleme dik gyýr ýagy. Men ters gürlem okşu wagt diýdim. Biri bile çalşýan bolaýman diýän bolýn. Ýedinlerim, şu wagt siz diýär süýji durmuşyň gapy oýuny goýýarsyňyz diýär. Menem sen nirden bilýäňmiň süýji durmuş gapyny? Diýär bolýn. Ata köpek nemede sen şoň aýal ol oýnatyňmy diýär maňa. Her hile adam maňa ozaň durdy näme aýtýar? Kofi şekli diýär maňa, ýeren kofi çamok. Sen wapşa men bilen köçede näme tanaşak bolýan, men gidip barýan diýär bolýn. Yarmedan aýtdyňmy sen düýün diýär? Ha. İmoda oyup sana yarmıdan aýdyp aýlanýaňa. O yarmedan aýdyp diýär, özüň reklam eden bolup diýär, ýanyndaky kim şol diýär, şolamy reklam eden bolýar. Ay janda gon men ýanymda hiç kim ýok diýär. Bir bara diýär neme? Menem Hanbika ýadyma şonok menem yumşak goýurmy. Häl men aýdyp göreýin diýdim.
Tabii Kadir men ara komentarı izle yazmanım bilmeyen o nerede da gizmeyenler. Yo sen diye aynap takınanım bolyan gözün körmü diye bana. Benim yok men. Bir iş yanıp verirsin bir olmaz. Oğlum durdu yani aytdı. Men şu taydan bir zat gözläp görün doğru aydyp bir firma bolmaly diýem studio bolmaly şoňa gitjek diýe. Ay meňem gaharym geldi oşaň. Meni gaharym geldi derim sen diýdim Oğuljan gaharym getirýär bloga dıkarym diýip. Näme sen bloga dykon ýa-da Oğuljan aýdam sen bloga dykar diýdim. Yo men o nerede yazışı pis kimle yazışmayan. Umuma Girmeden onun için Instagram'a mı? menem aýtdym Oğuljan hiç tat TikTok on ýerde düşünen ok diýdim on. TikTok mu şo näme mi diýip diňe saňa diýär ol. Adam tam ýok ol daý näme diýär. Diýse men gara däle harika diýen olaýmasyn. Gara döwdi ýa onuň näme käme halam diýär şol gara döwdi ýanym gurjak ýalam bolýar odan adam bolýar. Tokkoja akça diýär de gitjik goýra odan da gelin. Horlanan owa marasynda. Ýygyň nanam wapşede sen kim diýär maňa? Her hile adam magy. Men teatrdan işleýän teatrda men biýdim men. Nerede işleýän bolsam. Olcan özüm takpat diýerdi men bileme o nerede yazışmayan men hiç kim bilen. Otaň näme diýdi Oğuljan adam aýt aman gül telewizorda köpüräkçi kaýyňda kiňden gowy çykyşlaňyzy bar. İýdim şey diýemmi? Awwa. Soň gidip barýar adam. Boronda sawolum diýdim men ýygyň salam alik diýe ýende men oýnajak bolýan men bileme. Akilla o däwel men onda. Awwa durdu menen boronda men ýörejek diýdim ertir garýa ýaman şu bazada algyny diýdim maňa menen bolýar diýdim de gaýt. Owa her fillat. Yo ning soňunda salam aýtdy şol gara de owadan geldi şol oýnatdym. Sen bilen amal geldi diýen. Näme kaýdy onu? Men näwleýlen. Dewdi daha bolýar da ýowasaň dewdi tarapy näme kaw? Arasında tenem ýatlat ýa bir owadan tokkoja gel nahara misirdiňiz adam diýär menem gitjik goýdum yo owadan da diýarada horlanda ol diýär bardymy diýdim menem. Owa ara bardara öldü diýdim. Bir arasdan şarapdan tutup duran. Owa men hal Oğuljan awat saňa deýin diýdim kime jaňatjak bilmedim. Onu eýtmle ýazyşmaňa men wagtda şolada girip düşünmeýän. Emoda girmeýän ahir elme jaňatjalar emoňa näde batmaly diýen. Menem aýtdym ol Oğuljan dädirme komentarýada erbet zat ýazypdyrmaňa men Oğuljan bulawa tansa. Oğuljan diýen o gara döwş ol aýal wagty. Tu etdim. Ay boray gowa sagaktyklaň ogmy? Hawa ona da mana. Bolýar lay tagaman isle her ýerde her bir adam mata. Artist olýar da. Öwrenen bir merdandan. Tamam, başına bit bolsun. Şo jab etdiňmi? Bir etdiňmi şo jab? Bir şeylemi? Geldi. Hayran galaýmar Oğuljan adam sen köpület alan ok bilen. Ben ne diýip eken? Ne diýip eken? Malum şu teatrda işläp görkäňem gyzykly prosesler bolýar, adam durmuşynda da bolýar, ýolda gidip barýan bolýar. Häli häzir etjeni ýatlasaň, gülüp ýatlaýan bir ýatlamadan barmy? Ýatlamalar kän merdan. Birini ýatlap bolýar. Birini bir jagadan ýatlap bereýin. Medeniýet institutyna men 33 ýaşymda girdim de. 1 sentýabr güni näme ýerden ýygnak bolýar, ýygnak her gidip barýar, men beginime gaýňa çatylan. Girip barýan gapyňa duran malum aýtdy. Ira barýan ejeler aňyrda durmaly diýdi. Men ejede men ok koýuldum diýdim. Ona ýerden ok koýuldum diýdim. Koýuldum diýdim. Geçip gittim. On ýal pursatlar kän bolýar. Şu wagt toýa baramda başga toýa baryp çykyp gaýtýan ýerim men mamen. Bir gerek bir toýa bardym, öňem aýtdym men onu. Murat maňa jaň etdi toý diýip. Menem toýa bardym. Men ardy ýola barmaly ekenim. Altyn aýmy şol? Taşowlaryň Taşowlaryň altyn. Şoňa barypdyrna soň bardym. İki tane daýda men garşylada aman Oğuljan geldim. O geçiler töredik men kimi çağıran bilem. Okum barada aýtdy diýen. Gepim keltedi ýaşlar geldi men garşyladym. Halatda adam geçirdim da. Geçirdim gurlap dur Murat jaň etdi. Aman ul sen nirde diýip geldingmi diýdim maňa. İlki jaň etdimde men howa geldim diýdim. O toýa başladym, howa başladym diýdim. Unda halat geçirip boldum, zat etdim, ýene dem söz berdim.
Ay yenedim çıktım dedi bu dolara tuğan Murat gene zangat geldi. Nira geldim, toya geldim. Ay toya geldim. Ay şurada da şu darın yandır nemede. Ana elin kaldırdı ya men sen göremok diye benim duran yerime bu elim kaldır yani. Hiç yerde hiç kim yok. O son geçen restoranın daşına çıktıydı bana. Bol ya deyip durun telefonda durun bir ayalım gel bidin kalma diye. Dura gelince ben size gelmeden başka toya gitmeden elimden mikrofon verdim danim daşa çıktım. Murat men daşa çıktım sen nir dedi yani. Şaşlık pişirip durur maşin durum hava bir maşinam durum hava maşinam. Elin kaldır yani yoga. Ben haydi restoranda dedim bana. Benim şol adaş oğuzlarım yanında dedim bolin. Restoran yola vakıp durma dedi Huday berdiyse. Yok dedim. Hem derik gelmeler dedi. Umuman Anır'dan geldi. Men barmal toyum, men halat geçti varıptırım. Ol başka baran toyum doğulan güne ken. Ardı yolda. Yok, ardı yolda bir çağacım doğulan güne ken. O zaman bardım olurum açmanı bana garaşıp durulur da ay şeyle bir güldüm. Sonra bir halat geçti vardım bolin. Bir zoram bilen bardım. Şu ardı uyala vardım elmede ama şu yerde bol ya ikimiz geçip oturup naniydik, zat ettik. Men halat geçti vardım oğlanına gıydı gelen oğa. Yöre kalyatka geliyor, çağırlı geliyor zat ettim. Benim menajer çağırdım bari. Toylaya hilkay dedim bolin. Bir çağır dağıt dedi. Nemeden çıktı dedi. Balmikadan çıktı. Bir şeyim yanımda kam ne troll dedi. Arkayın tork gidivermeli dedim men ya zat kan ya dedim. Naniydik, zat ettik. İğir var ya da men toya. Arkayın narip zade edip o kapıdan çıktık yani o restorana vardık kalıp geçtik. Tamam garip var o. Tamam, Anna garip var. haridi yo ilk geldim diye. Yani o on yıl zatlar benim için bol yani. Bol yani zatlar. Yatlasam. Madama değişip buluşup gören adamın anırsında yürek ağzı yatır diyorlardı. Şolsun. Doğru. Aslında yüzün gel kırıp duranı bilenem, yüreğim gel kırıp duranı. Yüreğim ağlap durda. Sebebi ecemem yok, kakamam yok. Şondan bolmaga mahmal bilemok da atak men durmuşumdan beyrenemok da durmuşum. İşläp ýetdik hemme adam. O zamana, o döwür ýöne ýatyp ýetemok da işläp ýetdim. Şoň şunu da belki sizin özüňizde dogumma da dogumlu siz. Köp adam şo dogumly bolan soň bir hil bir ağlamajak ýaly, bir ketellenejek ýaly. Adamçylykda o ýerim bir ýerim agyrýar diýip aýdamok men hiç kim ýanynda men şonu aýtmaýan hemmäňem agyrtam madyr, derdem madyr. Dertsiz adam ýokdur umuman. Ýöne men ejip tarapym ýylgyrýan, o men özüm dogumly, ýöne men biriniň gözünde ýaş görsem, men bolamok merdan şo. Biram şu 8 mart gelýär, 8 martda adam men Yekaterýanda bir hili. Köp adamlar, artistler, şo TikTok'da artist da diýerler bir hili. Soň menem şo TikTok'da diýdim-de, gidem adama ýöne. Gidem ýüregimden ba bidiňem maşgalamydan ba, hemme adamdan yer we yer. Artist, şo gidem adam da diýdim-de umuman şo hemme sözüm jemlänimde. Bidiňem ýüregimi etten daşdan däl artist bolan dedim. Sahnada berilýän keşbi ýerine ýetirýärdi mysal üçin. Şu ece hakynda gurrun edilse, iň ejidliýän bir gözde göz ýaş görsem, men bolmaýan dadym şol. Ondan men özüm asly doktor bolup işledim diýdim, men meçhul şaňy tordum bolýan. Bir yaramasa, şoňa men ýüregim bilen nefs magyrýarda. Şoň kol etdim, özüm men yaramak, maňa geçe. Ya köp adamlar planiň näme ýere bardyňmy diýip adam görşeýle görüp ýörkäň, men gözüňmi de galsa bogda. Ben şol yaramayan mazı doğraymaydım, men şol görasym gelen. Şol adam, şo keşp bilen men ýadymda galsa şonu gowurýan. Bir ejip tarapymam, şo biri aglasa men şonu bolamok. Aýdaly birisi de bir karopka berdi. Hawa. Şol karopkaň içinde de siziň durmuşda ýitiren wagtlaryňyz. İlk bilen karopkany açyp nämen gözlerdiň? İlk bilen
Ecem kakam öller. Kara taşlar mitipa oturun, şu ağıt yanımda içim buldu. Vah kara taşlar mitipa oturun, şu ağıt yanımda içim buldu. Käriňizden ýüze gurasymyz gelýän wagtlar bolýar. Yok. Öň başlamaly ekenim diýen men. Kärim ýüze urasym gelen ok men. Ýene edem şu wagt aýdyma aýtýanem bolsam, sahnada çykyş etýänem bolsam, gije gündüz pikir etýände näme başga ütköşük edip bolarkä diýen. Başga. Ya öň başlamaly ekenim diýende. Şo men öň arzu etdim de ýöne men gijirak başladym da. Durmuşyňyzda ýatda galan, durmuşyňyza bir täsir eden dana sözler, aforizmler barmy? Näme diýe sabır tohumyny ekip şükür tugulan tugarsaň ýetişdiren baglaryň köpüsi bagyt bolar diýe. Benim şon toýda bolýanda geliň mehriban adamlar sabır tohumyny ekelip şükür tugulan tugaralym ýetişdiren baglaryň hemme bagyt bolsun diýen. Ýa-da aňyrdan gelýän, gelin diýen, gyýda diýen, bir ojokda goşuňyz bolsun, bir tabakda aşyňyz bolsun, bir ýatdykda başyňyz bolsun, bagtly bolun diýen. Gerekli adamy derrew ýatyp bilýän, gerekli adam gerek däl bolsa adamyň adynam ýatyp bilemek. Radioda ýylda derrew ýadymda galýan. Bu şeýler sözler bada gelne degişli-de dähedem dehtemläp gelen gelinim. Hoş geldin öýüme geldigin bolsun. Begenip ağladım, begenip güllüm, bu güllügüm sannan güllügüm bolsun. Heme gelinim bol, hemem gaýdym bol. Güýçli bilegim bol, tagdym diýdim bol. Ömür waky, sogulmazak ýadym bol. Öýüme ýaly bolup geldigin bolsun. Sile balajygym gaňrylyp bakma. Ojagymyň oduny söndürmän sakla. Biziň saňa bolan anamyz hakla ojagyma. Ömürlük geldigin bolsun diýdi bolyn. Şo goşkyn şo daýy derew men ýatyp. Täze degişme sahnasyny döretmek üçin esasat näme şol ýerde? Gülkül saknalary biz näçe ýyl aşyrda Hayt kaka, Oğulcan, Dikki Potdüş, onun Garly kaka, Hoca Muradam mady öň. Muman biz 10 sanakda degişme saknalaryny çykyş etmeli diýä bolyn. Her kim bir zat idea ýok bilýär şo taý. Bozaň hemmäň zadyň geçip duran optanda. Oýnadyp diýär zadyň boldy diýip oýnady diýär, boldy şoňda şunda aýlanlar ýa sen plan diýär. Ozaň haýsy sözi kimiň nädip şonu tomaşaça okurajagyny bilip durdum da sen. Muman şoň gerek zat idea tapmaly ilk bilen. Niýanky sanan degişme partnerleriniz bar. Tawa. Şolar bilen sahnada degişýäňiz. Tawa. Sahnaň arkasynda näýdi siziň Sahnaň arkasynda biz bir-birimiziň aýdyrmazy dinlemän gülýär. Her kim bir de ýaýtdy da. Mysal üçin Dikki bilen Potdüş özleri neme partner bolan soň ol bir zat neme diýip otyr. Hayt kaka bilen ýene biri, aşyr bilen men, Oğulcan bilen ýene biri. Her kim öz nemesi bilen para bolup çykýar da. Soň mysal üçin goňşy bolup çykmaly bolsaň, Garly kaka bolup goňşy bolup çykmaly bolsaň, goňşy diýip ol ýa bir taýýarlanýar. Biri dinlemeýärdi. Şöyle bolgusu zada da gülüp oturýardy özümiz. 5 munda otursagam, ala wagyrdy bolýar saknaň agyrynda. Şol ýanky 5 artistler diýip tanalýan şo Dikki Potdüşine çepbe, Garly kaka, Oğulcan. Bir ýerek şol biri-birimize sen aýdanyň bolan ok şol ýa biri-birimiz sesimizi gatandanmyz ýa plany gelmedi diýen gurrun şu wagta çelli bizim aramyzda ýok ta şol. Saknada aşyrda bilen çykyş edeýin Oğulcan bilen çykyş edeýin Garly kaka bilen söz ýalňyşyp ýadyňdan çykýan ýerem bolýar da. Şon ýoşlyk bilen nemese urun tapýaňda şey diýjek bolluňmy? Diýip aýdyp goýberýär, oýnadyp. O da düşünýäňde biri-biriňe. Ýadyňdan çykdy. Şu wagt Gülkan şamynda saknada çykyş etýär bolyn. Köpülenç Hayt kakaň maňa bir diýen sözi bar da. Şon diýen okda köpülenç ýadymdan çykdy. Sen kow diýen sözüni aýdan okda. Sen men kowjak diýip dursaň, he diýip birden ýadymdan. Otaň başlaýarlar. Muman pikirdeş adamlaryň işleten bir hil işe gidesin gelip durýar merdan. Mena şeýle. Bagyt bey Men üçin bagyt jan taglyk, agdy birlik, maşgala. Maşalaňyz abadan bolsun, janyňyz sag bolsun. Endem aýdala tomaşada oturan muşdoňyza ardy bulaňyz. Ben ardy göçjek zadym, nerdan jan muşdok bormadym, siz edem.
bütün dünyanın adamlarına can taglyk arzu etýär. Etafrat janyňyz tag bolsun, maşgalaňyzam abat bolsun, hemme şu durmuşda etsem betsem diýen arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Siziň hem hemmeňize şu owadan bagtda ýaşamakly arzu etýär. Janyňyz sag bolsun. Aman ulmalym. Degişmäň çägi barmy? Hemme zadyňam çägi barda. Degişmäňem hemme zadyň çeni bar. Hemme zat aýdypdyrlar amerdan. Aýdylmadyk zat ýok. Hemme zadyň çägi bar. Şu sanna gurrun döşlüğün aydarıngam çägi bar. Çägin geçip giden olaýmasa da. Janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Ne dolunay video studiýanyň adyndan size aýratyn sag bolsun diýen oglanyň tuğlany. Giýje günler gepleşik diýseňem aýosyna durlar. Siziň hem toýlaňyzda hyzmat etmek nesip etsin. Şeýle bolsun. Janyňyz sag bolsun, atyplaryň arasynda başyňyz dik bolsun. Iýleşmedi hemişe güllüriň. Ta oğlum, şu gepleşige çağırýarlar, şu çal hikiň ýana gelende de ýargydan geldim de aşyrda da hoja bilen ýarga geldik bolyn. Şu zatlar günde iýdigder bolup dursa, bir hil bizi ýaşatlar. Ata oýuldan oýla bir gedek ýadyatdan bolanokda. Haçan biri bilen gurrun döş bolýan oýun fantaziýa işläp başlaýarda. Mene uýurumy dogruýym aýtsa mene şu söz berdimde näçe ýyl bolandyr? Söz ber. Ay bir ýylla. Bir ýyl boldy. Onun ne galan işin üstüne garyagar diýilýär. Hawa. Çowurlu da. Şu gün ben söz verdim 9'da diýmedim mi diýdim bana şu 9'da ýetişjek boldum da. Human hedem işiňdi sülgar götýär merdan jan. Sözüňizde peçat eken bolum janyňyz sag bolsun. Üstünlük kemra bolsun. Ha oğlum. Bye bye. Sad soul.